Wessalamyň ýaňky hadysiniň ikilenji jüzi we addabahu. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam awal aýtdy ki, awlatlaryňyza ýagşy at goýuň. Ikilenjisi aýtdy ki, sizler ýagşy terbiýe awlatlaryňyza beriň. Awlatlaryňyza ýagşy adap öwrediň. Awlatlaryňyzy terbiýeli farzand gurşaň. Awlatlaryňyza adap öwrediň diýip Pygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň buýrugy bul. Zamany ki ata-ene awladyna ýagşy terbiýe berse, ýagşy edep berse, şol awladyndan atasam, inesem haýyr tapar. Zamany ki awladyna ki ýagşy at goýmasa, onda haýyr tapmýar. Hezreti Said ibn al-As razyýallahu taala anhu aýtýarlar. Pygamber aleýhissalatu wessalam aýtdy diýär, Insan awladyna ýagşy terbiýe berenden görä ýagşy tohfa berbilmiýär diýär. Pygamberimiz şöý diýär. Ynsan iki awladyna ýagşy terbiýe berýär, ýagşy adap berýär. Merdem bilen nädip oturum-turumy öwretýär. Ketde bilen nädip ahlak etmekligi öwretýär. Alym bilen nädip oturyp-tursun, moýsefit bilen nädip oturyp-tursun, jawan bilen nädip oturyp-tursun, öýüňe bir mehman gelen bilen awladyň mehman bilen näme röwýe etsin, eger mana şuny awladyna atasy-enesi öwretse, Onda bilsin ki behterin tohfa awladyna berip otyr diýip Pygamberimiz aleýhissalam aýtýarlar. Hemçinan Hazreti Zamany ki garaň bir insan eger awladyna maýdalyk bile terbiýe bermese, awladyna maýdalyk bilen adap öwretmese, onda şol awladyň elinden atadam derbeder bolýar ketdelse we inedem derbeder bolýar, besde muhalla we mantykada derbeder bolýar. Zamany ki bir insan awladyna terbiýe bermese, zamany ki bir insan awladyna ýagşy ahlak öwretmese, onda şol awlady bedahlak dörýär. Awlady biterbiýe ketde bolýar. Biterbiýe, biedep insandan kim haýyr tapar? Atasam haýyr tapmýar, ine-de haýyr tapmýar, muhalla, mantykada, obadaky ýaşaýan insanlaryň hiç birekleri ondan haýyr tapmýar. Hatda bir dastany zikir etýärler. Aýtýar bir Jawan ogurlyk edente, hem ogurlyk etdi, tutuljak boldy-da, şol malyň iýesinem öldürdi. Hem ogurlyk etdi, hem katyl boldy bir jawan. Nazanin jawandy. Ogurlyk etdi, tutuljak boldy, iýesinem öldürdi malyň. Iki günä bördi edip oty. Patyşanyň, şo zamanyň hakymynyň esgerleri muny tutup aldy. Tutup aldy-da, muny kaýthana taşlady. Bil-ahyra şo zamanyň hakymynyň Ýaňky faýsalasy bilen şol jawany dardan asyň diýip höküm geldi. Soň diýip jawany dara alyp bardylar. Indi dardan asjak bile jelladam du hemme muşaýyda oty. Jawan aýtdy ki, jawandan soraldy seniň ahyryn haýyşyň näme? Jawan aýtdy ki, ahyryn haýyşym şul ki, men diýdi inemi bir göreýin diýdi ahyryn lähzada. Inem bile bir mulakat edeýin ahyryn lähzada diýdi. Soň munuň inesine hazyr edildi. Inesini getirildi. Awlat inesini ýanyna kygardy-da, inesine aýtdy ki, Eý, inejan diýdi. Eý, inejan diýdi. Maňa sen näme üçin ýagşy terbiýe bermediň? Näme üçin ýagşy adap maňa öwretmediň? Näme üçin meni ýagşy bir insan düzetmediň? Näme üçin maňa bir ýagşy kelimeler aýdyp, meniň tebiýetimi, meniň bul bedahlaklygymy ýagşy ahlaga tarap tebdil etmediň diýip, inesine ýagşy gep bile aýdyberdi. Inesem aýtdy ki, Awladym şurakama boldy. Ho, bilahyra jawan aýtdy ki, inesine, Indi boljak iş-ä boldy. Inejan diýdi, golaýrak gel. Sen şul diliň bilen maňa ýagşy gep aýdansyň. Ho, meni urlap ýatyransyň. Meni, meselen, aramyş berensiň ýaňky gepleriň bilen. Indi şul diliňden bir öpeýin diýip, ýaňky jawan inesine şö diýdi. Inesi diýer, bihabar, ýaňky jawan oglunyň ýanyna baryp, dilini çykardy. Jawan diýe zor berip duran te, bedi gelip gahary gelip duran te, enesiniň dilini dişläp goparyp aldy. Enesiniň dilini goparyp aldy düýbünden. Ýaňky patyşanyň esgerleri mäkäm tutdy-da, bul jawany melamat etdi, sen näme diýip eneň bödüýärsiň? Sen şunça bir bedahlak, şunça bir ynsanyýetden çykypsyň, ogurlyk et, katyl et, indi sen eneňiň dilinem goparyp alýarsyňmy diýdi. Ýaňky jawan aglady, aýtdy ki, rast aýtýarsyňyz diýdi. Men ynsanyýetden çykan adam. Men terbiýe-u ahlaky ynsany-u adamydan çykan adam. Mende ne ynsanyýetiň ahlak-u terbiýesi bar, ne başga. Men haýwandan hiç farkym ýok. Amma sizler aýdyň, munuň musabbibi kim? Munuň sebebi kim? Munuň sebebi mana şul inem diýdi. Men şo maýdalyk bilen bir-ik ýumurta ogurlap geldim, inem maňa şabas diýip bişirip berdi. Bir gün goýun ogurlap geldim, şabas diýip bişirip berdi. Bu gün ony ogurlap geldim, bir gün muny ogurlap geldim, bir gün birini urup geldim, öldürip geldim. Enem maňa bir defa aýtmady ki, awladym etýän işiň galat. Awladym bul gidip oturan mesiriň galat. Awladym sen hidaýat ýola gel diýip, şul enem maňa ýagşy terbiýe bermedi. Men bul enäni nätsem içim ýaklamýar diýip, ýaňky jawan daryň üstünde şul gep aýdanty. Azizlerim, Bul wakyýadan bizler korkalyň. Bir güni bolmasyn ki şul ketdelden awlatlarymyz, bular uçin sakgalymyzy agardan, ýüzlerimiz pežmurdi bolan awlatlarymyz bizlere bir derdisar açyp goýsa. Birakam bolmasyn ki bizler awladymyzyň elinden beste muhallede biýap bolup dursak. Birakam bolmasyn ki awladymyz ogurlyk edip gelsin, merdim sürüp derwezämize gelip tak-takladyp dursa. Birakam bolmasyn ki awladymyz Hudaý nehasta biriň mähremine garapdyr, biriň aýalyny basalapdyr, Hudaý nehasta şerap içipdir, Hudaý nehasta başga bir günalara murtekip bolup bizleriň ýüzümizi garaltmasyn. Eger garaltmasyn diýsek, awladymyza ýagşy terbiýe bereliň, awladymyza ýagşy adap uwredeliň. Awlatlarymyza wakyt çykaralyň. Dünýä üçin eger bizler 20 sagat çalyşsak, 20 sagat dünýä üçin ýügürsek, ýarym sagatyn awlatlarymyz üçin çykaralyň. Öýümize gelip bilen öz masrufiýetlerimiz goýalyň başgany. Saýy ki dehkanlyk etýörsiňiz, dükandarlyk, tüjjarlyk, her bir iş etse insan etmeli. Amma awladyňam üstüňe haky bar. Ol näme? Adab-u ahlak awladyňa öwretmeli. Awladyň adab-ahlakynam sen saýlamaly ekeniň. Gaýry zol insan biýap bolar.